Sahabalarynyň din yslamyň älem-jahana ýaýramaklygynyň hakynda çeken zähmetlerinden owalky jelise. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Dini ke şu kun biz şo dine yftihar etýäs. Yslam dinimiz diýip. Elhamdülillah bir ulakan döwlet. Ýöne şu döwlet musulman doganlam. Mekgeden Medineden bäri ýel bolup ösüp gelen zat ýok. Belki muňa nagadar-ha zähmetler çekilipdir. Nagadar-ha zenanalar dul galypdyr. Nagadar-ha oglanjyklar ýetim galypdyr. Ta ki şu din tamam ynsanlaň eline kabul etjek adamlara hem dünýesiniň hem ahyratynyň abatlygyndan üçin ýetirilmeden üçin. Magtym şahyr rahmetullahi näme diýýär? Magtymguly özge dini bozdular diýip. Magtymguly özge dini bozdular, yklym, yklym, şäher, şäher gezdiler, jepa çekip dini yslamyny düzdüler, 60 üstünde, 63-ünde geçdi Muhammet diýýär. Aleýhissalatu wesselam. Jepa çekip dini yslam düzülipdir. O näme diýip ki, diýanatda bir-ä iman getirmeklik bize farz, çünki Hudaý Tagalamyz bendesi, bir-de imany ýetirmeklik-de bize farz. Ýagny hemşirani ki, her bir ynsan öz Rabbyny tanymaly, Halygyny tanymaly, şu dünýä gelmekde-de maksadyny tanymaly. Eýni şol ugurda şol maksady başgaki ynsanlara-da ýetirmekligi-de şolaň parzy. Diňe iman getirmek däl, belki iman hem getirmek, hem ýetirmeklik bize farz ýaly. Şu ugurda Pygamber aleyhisselamyň sahabalarynyň çeken zähmetleri bar. Rumy şol zamanyň zalym-zalym patyşalarynyň elinden gutarmadan çüri, Şamy şo zamanyň zalym patyşalarynyň elinden gutarmadan çüri, Pygamberimiziň şerigatymyzyň dessuryna görä sahabalar jihad edipdirler. Oşa ugurda şolaň çeken zähmetlerinden inşallah men boldugyndan aýdyp bereýin ki bi aýtmaklykda bir biziň imanymyza bir kuwwat gelýär. Näme diýip? Çünki ulamalaryň bir ulakan bir belli bir makulasy bar, Inde zikris salihin tenzilur rahme diýýär. Haýsy bir ýerde gawy adamlardan gürrüň bolsa Allatagalaň rahmaty şeýle inýär diýýärler. Allatagalaň rahmaty inse, perişdeden bir daş-töweregini alan adam bolýar. Oşoň berekedine biziň imanymyz hem kuwwat tapypda, ämallarymyz dogrulanypda şoň berekedine dünýe ahyretimiz abat bolmaga ugruna düşýär. Ol wagty ki Resulullah sallallahu aleýhi we sellem dünýeden gitýär. Hezreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu anhu halyfa bolýar. O tarapda Museýleme ben Kaýs Kezzap, Museýleme Kezzaby märuf, ony öldürýärler. Ýalandan men pygambar diýip orta çykan bir näçe däne adam bolýar. Heleýden-de bolýar, erkekden-de bolýar. Bulary ýekan-ýekan aýyrýarlar ortadan. Tolehe Esedi diýen-de biri bar. O-da şu ugurda ummata fitne salanlaryň biri. Bu gaçyp Şama gaýtýar. Oşa suratynda Benu Hanife diýe, ýaňky Museýlime Kezzabyň, ýalandan men pygambar diýeniň jamaaty, kowmy, bular-da öldürilen öldürýärler, galanlar-da galyp toba etýärler. Oşa suratynda bütin Arabystan arapla yslama, dine boýun goýup-da barahym baş eňýär. Şonda Hezreti Siddik razyýallahu anhu erada etdi diýe, Ki leşger men Şama garşy. Şu zaman Suriýa bolýar-da. Ordanow şu wakala bolýar. Beýtul Mukaddes. Şu waka leşger iberjek men diýipdi, erada etýär Siddik razyýallahu anhu. Odam bir gün sahabalaryň hemmesini üýşürdi diýýär. Näme üçin jihad etjek bolýar Siddik razyýallahu anhu? Ummaty yslamda jihad nämeden çüri? Şu wagt aýtsaň adamlar gowrak düşünýär-de. We näme üçin Amerika Eýalati Muttahide Urupa Sehýonistler hemmesi dil birikdirip o Filistiniň üstüne ot guýup durlar ondan başga öz milletlerini betbagt ediger şola öz düzen kanunlary bilen feminizm bir gapdaldan hawa ýene bir zat bir gapdaldan ynsanlary betbagt ediger. Içer maşgala hanybada diýen zat garypda manasy ýok. Kim etdi şul etdi. Ummat yslamyň ştada wezipesi näme? Şol ýala kafir başlyklary baryp hökümetden döwmeli. ýykmaly, soňram adamla her kim haýsy dine girjek bolsa giramaly. Ýagny yslamda jihad etmeklik adamlary nijat bermeden çürim kafir zalym patyşanyň elinden ýa. Olary zorlap musulman etmeli çürim däl ýa. Ýagny kim öwde dessanyna geler. Sydyk razyýallahu anh şondan sahabalary çagyrýar. Onsoň öňçek Allah Tagalany öwüp, Pygamberimize salawat iberip, şeýle-şeýle, ine Allah teberek we teala bize enaýat etdi, fazl etdi. Ummaty Muhammet sallallahu aleýhi we sellemden biz karar berdi. We ne gadar bizlere nygmat berdi, Yslam diýip bir din berdi. We şu forum Hudaý Teala şu dinden razylygyny aýtdy. Om aýaty Kuran okyp, Al-ýewme ekmeltu lekum dinakum we etmemtu aleýkum ni'meti we raditu lekumul islame dina diýen aýaty okyp, şeýle şeýle Pygamber Hudaý sallam öz ölmünden öňçe gaty aladasy bardy diýýär, Şamy feth etmäne, Suriýany, Ordony, şo wakadak Beýtul Mukaddes feth etmäne, emma Allah Taala umruny kemel mukadder edensoň dünýeden gitdi, Hudaý Taala ony öz ýanyna aldy. Emma şu kun şo borç biziň boýnumyza galygly, men isleýän ki ummat yslamdan bir ulakan leşger zenan oglan uşaklar bilen garşy Şama iberjek diýdi. Jihad etsinler kafirlerden, ta ki näme diýip şolaň ellerinden zalymlaň elinden marahym hökümeti elinden alsynlar adamlary azat etsinler. We Pygamber Hudaýsalam ölmezden öňünçä maňa habar berdi diýýär. Pygamberimiz aýtdy diýýär ki, Zuwýet li al-ardu, ýer maňa çolandy diýýär Pygamberimiz. Ýer maňa üýşürildi, ýer bitin maňa kökedildi, hatda raýtu meşariha we magaribiha, ýeriň aşak ýokarsyny men gördüm, we inne mulke ummeti, meniň ummatym, Şu men gören ýerden tamam maşryga magryba meň ummatym diýipdi, eşforum diýe, eýe bolar diýip aýtdy, men şo taýdan diýipdi, pygambaryň şo eden eradasyna görä jihada iberjek diýipdi. Näme diýýäňiz diýipdir otam. Sahabalar diýdi, ýa Resulullah, ýa halife Resulullah, bi tabe hukm diýipdirler. Sen näme diýseň, näme hukm etseň, biz şony bitirmeklige teýýar, Allah Taala bize borç edigini seniň diýeniňi etmeklige diýipdi. Aýaty Kuranma, Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, erkekler, zenanalar, atiullah, Allah Tagalaň diýenini ediň, we atiur rasul, pygambaryň diýenini ediň, we ulil emri minkum, öz başlyklaryňyz diýenini ediň. Başlyklaň diýenini etmeklik, etaat etmeklik şerigatyň hukmy, şo taýdan sen biziň başlygymyz diýdiler diýýär, sen näme diýseň şo diýildi. Beter hoş boldy diýýär Siddik razyýallahu anh. Menberde etek düşdi diýýär, Ýemeniň araplaň ulakanlarynyň Mekgäň adamlaryna nama ýazdy, hemmesi bir nama, aýratyn nama ýazan zady ýok, bir nama ýazdy, Bismillahirrahmanirrahim, Selamun aleýkum, emma ba'd diýdi diýýär, Fe inni ahmedullahellezî, men ol bir Allany öwýän la ilahe illa hu, şondan başga laýyk ybadat ýok, we usalli ala nebihi Muhammed sallallahu aleýhi we sellem, Muhammed aleyhissalama salawat iberýän, We kad azamtu men azm etdim, en awjahakum ila biladiş-Şam, men sizi Şamdan ýaňa garşy jadyn çyp iberjek, lite'huduha täki siz alar ýaly, min eýdil kuffar wet-togat, şol kafyrlaň, togýangerleň, milletine zulum edip berenleň adamlaň elinden şolaň hökümetini almaklygyny isleýän. Femen awwala minkum alel jihad, haýsy biriniň kasdy bolsa jihada gitmeklige, wes-sidan, şu ýolda gaýym durmaklyga, felýubadir ila ta'atil melikil allam, onda çalmajak gelsin, şu Hudaý Tagalaň şu hokmy diýip diýýär, soňram aýaty Kuranda ýazdy diýýär. Kuranda näme diýýär Hudaý Tagala? Infiru hifafen we thiqala we jahidu bi amwalikum we anfusikum fi sabilillah infiru çykyň diýýär Hudaý Tagala. Nirä çykmaly? Infiru hifafen we thiqala çykyň Allaň ýoluna, agyr ýük bollan çykyň, ýeňil bir ýük bollan çykyň. Her kim ýagdaýyna görä çyksyn diýip durdy ýani. Wejahidu biamwalikum we anfusikum fi sabilillah Allanyň ýolunda mallaryňyz bilen, janlaryňyz bilen jihad ediň. Allah Tagala şeý diýip aýtýar diýip diýýär. Nama ýazdy. Namany şonda Hezreti Enes ibn Malike berdi diýýär. Pygamber Hudaýyň hadymy bi. On ýyl Pygamber Hudaýyň ýanyna gelen Hezreti Enes ibn Malike berdi. Bar, namany äkit diýip diýýär. Nirä? Ýemene äkit diýip. Ýemende bir has bir batyr-batyr adamlar ýatyr. Şu günki sen görýäň-ä Ýemen Gazzaň hakynda bitapawut däldir diýýär. Onsoň Jabir ibn Abdullah razyýallahu anh diýýär, Näçe gün geçmändir diýýär, Enes ibn Malik öwrülip geldi diýýär. Näme üçin öwrülip geldiň? Onda ýa Siddik, men her ýyk bardym, namaz okydym, beter höwes görkezildi. Teýýar bolman durdular. Zenan oglan uşak atlanman durdular. Teýýar bolman durdular we men öwden geldim diýdi diýýär, saňa şuny aýdypdy seni hoş etmeklige diýdi diýýär. Hemmejekleri zerehpuş, Gylyçlary eline alyp, neýzeleri eline alyp, ýaňky. Şu suratynda siperli zatly eline alyp, geýmeli zatlaryny geýip diýýär, şular teýýar bolup durlar diýýär. Men öwçäkde seni hoş etmäne geldim diýýär. Şeýlemi hawa? Saňa gelýän adamlar bir adamlar eken, saçlary çaşygly, üstleri gum, gaty batyr, jeňçu, hawa, edermen Ýemeniň serdarlaryndan zenan oglan-uşak bilen gelýärler, inäle hem ýeterler diýdi. Men öwden diýýär, saňa habar bermäne geldim. Şeýlemi hawa? Beter hoş boldy diýýär. Ol günä geçdi diýýär, ertir daňdan, ada daň bilen Medinäň töwereginden-de ýaňky mujahitleriň diýýär, görnüp ugradylar diýýär şonda. Siddik razyýallahu anhu bir habar berdi diýýär. Şeýle-şeýle biri geldi-de ha şeýle hawa, şonda Siddik razyýallahu anhu dagy ýaňkylaryň öwünden garşy çykýarlar, mimarlar gelýär, Allaň ýolunda jihada gelýärler, baryp şondan namaka salamaleýke barýarlar. Onuň öňünde ýakyrak barlarynda Kabili Himýar diýýär. Ýemeniň taýfalaryndan, gabylalaryndan biri. Olar iňki gawdan-gaw zerehlerini, ýaňky siperlerini, türkmen ony galkyn diýýärler. Bahaly-bahaly gylyçlaryny alyp gelip, kellelerine demirden sapak, tir, keman hemme zatdan alyp gelip, başlyklarynyň adyna Dulkela Himýeri diýýär, o kellesine diýýär, fakat diýýär, şo diýýär, selle geýipdir diýýär, başlyk. Siddik razyýallahu ýanyna geldi diýýär, salam berdi diýýär we özüni diýýär goşgy bilen märifi etdi diýýär. Atatke himýeru bil ehleýni wal weled diýdi. Ehlus sewabihi wal aluna bir rotab diýdi. Inälekem himýer gelip diýdi. Tamam, zenan oglan uşagy bilen olar iki jihada gerek galsa öwe düşýärler, batyrlyklary ýolbars ýalak, meýdany jeňde edermenlikleri zatlygy beter güýçli. Hawa. El harbu adatuna wez-zarbu himmetena diýipdir. Uruşmaklyk biziň adatymyz, biziň gaýyň, biziň etdi elimizden gelýän iş diýipdir-de. We zul kela'i da'a fil ehli wen-nesebi nälekem, zul kela, bu-da leşgeriň başlygy diýip. We şu dogrusynda Demeşk biziňki diýipdir, biz gelgili ki, şonuň ählini ki, Allah Tagalaga naferman, olary diýipdir, guýa oklamaklyga diýipdir. Nabut etmeklige diýipdir. Hezreti Siddik radyýallahu anh şoňa ýakyn bir güldi diýýär adam. Hezreti Siddik radyýallahu anh gapdalynda dur. Onda ýa Abul Hasan diýipdir, men pygamberden bir kep eşitdim, sen eşitdiňmi şony diýipdir. Näme ol? Ony pygamberimiz aýtdy diýýär, Iza akbalat himýaru, her wagt ki Ýemenden himýar diýen taýfa gelsele, we ma'aha nisauha, ýanyna zenan oglanjyklaryny alyp gelipdirler, tahmilu awladaha, oglanjyklary-da ýanynda, fe ebşiru bi nasrillahil muslimin, pes onda hoş boluň, Allanyň beren buşlugyna ki musulmanlar nusret boljak, ala ehli şirki ejmain, tamam müşrikleriň älehine diýipdir. Ýa Aly sen şu hadysy eşitdiňmi? Onda hawa men-de eşitdim diýipdir. Ki pygamber öwden aýdypdyr şu zatlary, başlyk bolup dahim ummata Alladan beren ylmyndan şu suratynda habar beripdir. Eşitdiňmi onda? Men-de eşitdim hawa diýipdir. Onam aňyrdan hemmer zenan oglan uşak hemmeler şeýle geçýärler. O tawulýarlar kenara, gabandan ýene bir taýpa gelýär. Olara merhaç diýerler. Olar-da gelýärler, özüni arzy-hal etýärler. Batyrçylygyny aýtýarlar, edermenligini aýtýarlar. Bular-da geçýärler. Onuň aňyrdan ýene biri Haris bin Mused Taýy. O gelýär aňyrdan, gabile-i Taýdan, o-da şuparym. Aňyrdan gelşine Syddygyň sylagyna atdan düşjek bolar. Allah bilen kasam düşme diýipdir. Boş atyň üstünde diýipdir. O şodan salam berýär, hal-owhal soraşyp, teşekkur etýär. Oňam şeýläk geçýär, hezreti Ebu Hureyre razyýallahu anhu o-da görseň şoň içinde barmyş diýip. Azut diýen taýfadan, oňa hezreti Siddik oňa diýipdir, Sen näme diýip geldiň diýipdir, sen gowuşmagyň ýok diýipdir. Ona ýa Siddik diýipdir, bir äşi diýipdir, pygamber şu jahatda kän sogap bar, şo sogap almana geldim, bir dişi Şamda miwe kän diýipdir, şony iýmäne geldim diýen. Onsoň Hezreti Siddik razyýallahu anh gaty gülüpdir diýýärler şonda. Hawa, şu iki zatdan şeýdip geldim diýdi. Inşallah, Allah taala nesip etse indiki çeşmelerde şu forumja çekilen zähmetlerden aýdyp durarys. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.